Halalyň bolsun. Kellesi gazan ýaly. Çarwa gollarynyň bezegi, çopanyň dosty. Tüýs goýun iti diýibem şulara diýäýseň. Geliň gowusy çopany diňläliň. Biz oduna gaýtdyk, ýatagymyzyň ýanynda odun ýygyp ýörkäk, kufaýkamyzy yssylap goýduk. Şo kufaýkany odun ýygyp taýýarlap bolansoň, kufaýkamy alaýyn diýip barsam, bir goçak ýylan bar eken aşagynda. Ony görüp, Özüm gorkup beýläk zyňylyp gitdim we gaçdym. Onsoň ol item gapdalymda şu aždar şo bada ýylanyň galanyny görüp paýkany almany gorkup neme edemsoň aždaram srazu bartda ýylan bilen uruşmana başlady. Srazu altda iki böldi srazu çeýnäp. Şoň bilenem biz ana bizi ýylandan halas etdi özümizi aždar. Itiň akyllysynyň belli bahasy ýok. Haý, haý seniň ýörüşiň. Duran bir şiriň bar-da. Asyllylykda-da olara taý ýok. Olaň işem asylly. Olar sürini goramaly. Goýun bolsaňam mydama goralyp ýörmeli-dä. Haýwan ynsan seň ýagyň. Bu sapar topulyp oturasy iş ýok. Garyňy ýassanyp, arkaýyn sürä göz-gulak bolup ýatybermeli. Bu gelen tanyş adam. Sowhozyň direktory Gaýgysyz Öwezaljykow häli-şindi çopanyň myhmany. Oňam bar aladasy dowarlar. Garbanarada wagt boldy. Ilki bilen wepadar dostlar naharlamaly. Çopanyň ata-baba dessury şeýle. Gör nähili edepli haýwanlar. Çagyrylmasa tabaga toplanoklar. Öwelin ak kelle. Güjük bolansoň läliksiredeläýýä-dä. Haýwanam bolsalar agzybir janawerler. Itligini edip hyňranyşyp duranoklar. Bir tabakdan ýal iýýäler. Çopan ýorgasynyň iými welin diňe eýesiniň elinden. Aňňyryp almaly bolsa ilki eşek alardy. Ýöne çopanyň eşegem öz hakyna kaýyl. Akmyrat agaň körpe gyzy okuwdan boş wagty mydama kakasynyň goşunda. Haýwanyň ynsanyň körpesi diýleni. Hersiniň özüne ýetik oýny bar, garabollugy bar. Bu welin oýun däl. It güjükligine dalanmaly diýilýäni. Soň eýgilik bolar. Täsin pursat. Ýaňy dünýä inen jandar ýeke galypdyr. Çopana duýdurmaly. Halal duzy şeýdip haklamaly. Läläm seň ataň biziň kakamyz ömrüni çopançylyk bilen geçirdi. O wagtlar bir iti bardy Aždar diýip. Ol kakam şunça ýyl kakama hyzmat edensoň ol kakam pahyr ölenden soň ol item Şo kakam barmyka diýip aýlady, öwrüldi, öýden girip çykanyna seredip gezip ýörýärdi. Ol köp gynançlyk berdi özüne, heläk bolup ol kakamam gelmejegini bilip, zolluk bilen heläk bolup ol it öldi işikde.